Türkmenistanda ýokary bilimni Türkiýede dowam etdirmek isleýän raýatlar wiza almakda kynçylyk çekýärler. Bu barada garaşsyz neşir Türkmen News öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp 16-njy noýabrda habar berdi. Mundan öň migrasiýa ýurtdan çykmagy ruhsat beräýedir diýip dile edilýärdi. Indi bolsa wiza beräýedirler diýip dile etmeli bolýar. Bularyň hemmesi goşmaça pul we çydamlyk talap edýär diýip neşir öz çeşmesiniň sözlerini çitirledi. Neşir Türk universitetlerine girmek isleýän 10 töwereg türkmen raýatynyň wiza alyp bilmendigini anyklandygyny hem belleýär. Yaşlar giriş synaglaryna yetişmeli ekenler, olar muny başarmandyrlar. Ýöne käbir türk ýokary okuw jaýlary türkmen mekdepleriniň uçurumlaryna bir näçe gün garaşmaga razy bolupdyrlar. Diýip neşir ýazýar. Türkmen ýaşlary türk wizasyny almadan ozal bilet hem satyn alypdyrlar. Ýöne soňra olar ony ýzyna gaýtarmaly bolupdyrlar. Munyň netijesinde olaryň her biri 100 ýa-da ondan hem köp Amerikan dollaryny ýitirdi diýilip habarda aýdylýar. Azatlyga bu maglumatlary öz ýurt içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Redaksiýa bu barada Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasyndan hem maglumat alyp bilmedi. Türkmen ýaşlarynyň ýokary okuw üçin saýlap alýan ýurtlarynyň arasynda iň başdaky orunlary eýleýän Türkiýe ýaňy ýakyna çenli hastakygy 13-nji sentýabra çenli Türkmenistanlylar üçin wiza talap etmeýän dünýädäki seýrek döwletleriň biridir. Türk häkimetleriniň 10-njy noýabrdaky maglumatyna görä 8792 Türkmenistanly kanuny ruhsat bilen Türkiýede okaýar.